İkilencerese talak hakkında mevzumuzda bolsa 3 talak bolan zenanaları halal ettiyen adamdan hakkında. Nahmedu ve nusalli ala Resulil Kerim. Geçenki dersimizde şuurun geçti ki Huday nekerde bir adam öz zenanasını bir taraf talak verse, iki taraf talak verse öz şeraitine oraya yamaçlardan öğürlep şu zenanının yaşamaklığa izade var. Ama eğer 3 talak berasa 3 talak berenden sonra dige şol zenana şol adama halal bolmaya hatta tenkiha zavcan gayra ta ki başka bir erkek adama şu zenana barıp da zenana bolup da satılıp da şöyle yaşamasa o da gelecekte barakim o bilen yine ikinci adamsa oňuşmany ya adamsa ayrılıp da yamaçlarda ön kada awal kadamsa barjak bolsa şu dowlatyny ejada barip Allah tebarek ve taala 230. ayet Sure-i Bakara'da şunu açıklap Müslümanlığın imanlı adamlara, imanlı denanlara ayrıptır. Hop esli gurun şu gurun Müslümanlığın ki Huday nekerde bir denana 3 sefer talak bolsa ya bir adamın denanası 3 sefer suratan talak vakı bolanmasa öwürlep yamaşan awal kadamına barjak bolsa hetmin ol durmuşa çıkmalı eyni ati toy etmeli başta bir bilen 3 ayda geçenden sonra şu turatında gelecekte on ikinci adamsa ayrılsa ya hulasa hayta bir turatı oňuşman oňan talak wakı diyene ikinci adamsa talak bolsa yamaşdan awal kadamına öwürüp gelecek bolsa öýde şoňa razy bolsa ondan sonra marhum ıttatyn geçirenden sonra ikinci adamdan ıttatyn geçirenden sonra yamaşdan gelip awal kadamına satılmaklığa ejada var Müslümanlığın. Emma kıyınan takta bizim aramızda bir öňrekden bir boltturmur telekeçilik var. Bu da men umumi suratında gurumlarda da aytýan emma şu suratın öňüdägine bir mowzu edip hakkında Müslümanlığın men gurum bermepdim şu adat şeýle. Bizim aramızda bir adamlar var. Kıyınan takta şu peýgamberiň täzini goýup peýgamberiň sakkalyny peýgamberiň dony mensuplar geýip bilen adamlar şun marahim ne kadar vaktlarda öwne çıketberler. Belki hatta hücre yördüp duran adam da var rahim şun hakkında. Şuna meňdeş teleke işleri edip duran adamlar var. O şun hakkında Müslüman doğanlar muayene dikkat edin. Her bir ahun bir de olgu del. Her bir ahun bir de muktada del. Her bir alim ahun maňa saňa diýanatda başlyk bol başarmaya. Hemçinani ki her bir senifte şu at teraşkar bolsun, juşkar bolsun, nanva bolsun, ulasa bedir paş beceriyen bolsun, ulasa haýsy bir sendiketen adamları şoň mablag bilen bana bu falan cemaatdan dip aýtjak bolan, şoň üçin gaw teleke tabylşy alak, ahum bolada Müslümanlığın biz hem şoparym, bizim içinde gaw teleke wa. Odam şu daýdan bizim çünkü biz fernaten peýgambere meňne şol ketpet, zahiri ihtiramyny başardygyna görä, şulla basyň hormatyna, taqqanyň hormatyna, şullaň hormatyna taqlan. Emma ol bir alim, ol bir ahuni, maňa saňa muktada, pişwa, ýol köketýän bolup başarar ki şonuň aýtýan kep bilen bolup berşi şeriata wara, hasan maňa saňa wara, Hanefi mezhebe wara dogry götün. Yani wada şu aramyzda jamada bir rappada biri ahullyk içinde her format berenme, vamal berenme, haram berenme, men aýtmaýyn ýa-ni. Ne kadar telekeçiret bererler wa şolar görüp da ay ahullyň özü näme diýip bar ýa-ni bir oturmakda Müslümandygyň nihayaten bir naadylana bir gazabat. Çünkü her senetde adamlarda şuňa meňe adamlar bar. Haýda bir çörek jinten görýärdiň marahim hamiryny çekmekle hyýat etýänmida ay çörekçilerden elçekden edip aýtdym. Bolarmyş gep. Haýda nagada doktorlar bar şu wagt görsen dawa dermanyň hakynda tarapy yüklep göberýär. Aýaşy delil bolýar hemme doktorlar bir ýaga bir söreýdi. Şu bir naadylana kep Müslümandygyň. Şuň hakynda da biz adylana gazabat etmeli. Ha dogry aýtýarsyň. Biz ahum bolla jamaat akönök da biz. Tigek de biziň könegimizde eger gontda bir edatan biziňki daşdan görnýär. Başga kişilen kän görnüp batanak bir hem masumda bizde de hata bolýar. Elbetde barahim bir hetmin olgu bolmaly. Bir hetmin olgu ulamalar evde olgu tutmaly. Şolaň aýtýany kimne gulak atmaly. Der her suret aýtjak bolýan gurumşy her sentde gaw teleke wa o şo gaw telekan içinde şol gawlaňy ýene düşmeli. Ahym bollalar şeýle musulman dogan. İnanlakem bizim aramyzda gynan hakda şuňa meňe işler bolupdy. Bular näme etýärler? Gelýärler şol bir talak bolan marahym zenanany, ortaň marahym bir ahuna molla şoňa meňe bir dada bir gije çatan kişi bolýarlar.
O soňran da barakyň o talak bilen kiş bolýar. O şu durdan ýamaşa awwalky adamsyna onu eltip de barakyň muny biz halalladyk diýip barakyň şu turatynda jamada şahatlary ýoňadyp beren musulman dogan. Şunu Rasulullah sallallahu aleyhi ve sellem öz mübarek hadislerine aýtdyr. Bir hadise gelýär Peýgamber aýtdyr: "Ala ukhbirukum bit-taysil musta'ar." Men size habar bermäýinmi? Näme ya Rasulullah? Onna amanat öküz diýipdir. Amanat öküz näme ya Rasulullah? Onda diýdi ya huwal muhallil. Birinin ayal üç talak bolanna şonu halal etdiýän maraky adamlara Peýgamber Hudaýsa amanat öküz diýipdir musulman dogan. Şu bir şagadar bir tereke at yani ki Peýgamber Hudaýsa şoňa şu form at beripdir yani. Ondan sonra son hadise gelýär: "La'anallahu Allah lanet etti el muhallil." Onun bunun ayalyny üç talak bolanna şu form bir gece yatıp birda edip halal eden kiş bolýan adamy Allah taala lanet etti. Vel muhallallah. Onun adamsy şeýsoň ayal we üç talak bolupdyr. O da şoňa rady bolup barakyň şu dinanynyň başça bilen bir gece yatıp birda näçe yatıp şol ödüne halal etjek bolýan adamsyny Allah tebarek we taala şol etýän adamda lanet etti. Şu dinanyň adamsyna lanet etti diýip Peýgamberimiz. Son hadise gelýär Peýgamber Hudaýsa lanet etdir. La'ana Rasulullah sallallahu aleyhi ve sellem. Peýgamber Hudaýsa lanet etti ol bir adamy ki el muhallil onun bunun dinanyny üç talak bolan sonra halal eden kiş bolýar. Vel muhallallah şol adamy ki dinany üç talak bolanna şeýle birde rady bolýan erkadamy Peýgamber Hudaýsa da lanet etdir. Said bin Jubayr rahmetullahi näme diýär? El muhallil mel'unun nipdir. Ol bir adamy ki şunu iş etdiýär ol Allah taala lanet eden adam diýär musulman dogan. Şu taýdan şunun hakynda gaty gorkmaklyk gerek yani. O bir hadise gelýär Allah tebarek ve teala lanet ettir diye muhallili la'anallahul muhallil Allah lanet etti muhallil şöyle iş etdiýän adama onun bunun ayalyny halal eden kiş bolýan adama vel muhallalla şu denanan adam sany vel muhallalla diýipdir şu denany kişili işe rady bolupdyr üç talak bolandan sonra şu suratynda barakyň başga bir adam bilen yatyp da awwal qadamny ýeşip görüp şu bir haram iş barakyň edip de barakyň suratynda tertip tutýan şu erkadamy kişili iş etdiýär şu denanan adam sany o şu denanan ödüni Allah taala lanet ettir, Resulullah lanet ettir. O şu taýda musulman dogan şu bir aňyrbaş bir tedeke bir dat yani. Yani o da söýdüň gıýtgaşy, wagty Allah taala lanet ettir diýip aýtýardyň, Peýgamber lanet ettir diýip aýtýardyň, yani Peýgamberiň beddugatynyň tiňen adamlary we tiňen denanlary. O şu adamlary ki Allah bilen Peýgamberiň lanety şol adamlar tiňen musulman dogan, ol adam evet barakyň bu dünýeden imanly gitmer musulman dogan. Hazreti İbn Ömer radıyallahu anh, Hazreti Ömer radıyallahu anh oğlundan sonra yaptırlar. Fir raculi yetezevvecul menati yuhalliluha. Bir adam mı deyipti ya İbn Ömer? Ne mi diyorsun şu hakkında? Onun bunun denanatını üç talak bolandan sonra nikah etdi, şuna halallacak bolýar. Ne mi fetva verdir? Huma zaniyen etti. İki de zinakar etti. Şu erkademi keşiri işetip gelip bir camaada o şu denany keşeyle bir dağda barakyň rady bolýar. Bir gün bolsun, 5 gün bolsun, 10 gün bolsun, şeýle bir niýet bilen alynan marakyň denana, o şeýle bir niýet bilen alýan marakyň denana Hazreti İbn Ömer radıyallahu anh sırahatan niye? İki de zinakar. Eger çendeki 10 yıllap yaşadın, 20 yıllap yaşadın, vakti ki bir adam birin denanatını şu niyet bilen aliyya musulman doğun. O zaman niyeti ebedi de bolan bilen ne? Yine de ne deyiptir? Şuna zinakar deyiptir musulman doğun. O son kubur rivayette geliyor ki bir diye Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem vatınına beyle bir iş ettiyen adama şehvetinin idinini gelip veren adam deyip aydardık diye. Şu tayda musulman doğullum, gerekli ki şeyle bir zaten gevremiz çekeydi. Bu dünyanın ırtıvatsılığı, bu dünyanın narahatıydı, bu dünyanın perişan musulman doğullum geçer gider. Böyle şeyle gurun narahatıyla, bu dünyanın narahatı yer bolmaka ilaz etmeli. Huday bilen Peygamberin bana zulmedenak, özmü zulmet diyet. Ama vakti ki şeyle bir iş boluptur, şunu şeriatın öz yolundan girmektik gerek. Eğer Huday ne kadar bir adam bilmeyen şey ediptir, musulman doğullum, tövbe edin, istiğfar edin, belki Allah teberrüatın tövbeğini kabul edatın. Kesin bilmeyen ediptirsiniz. Bir iş boluptur, denahı ne mi? Denahı nikahı boluptur da anne. Bilmeyen şey ediptir, lafalata boluptur, yaşak edip böyle, nikahlar doğru değil ya. Öyle ki işte haram işte bolsa. Ama Allah'ın lanetine, Resulullah'ın lanetine giriftar olan adamlar, o şeyli bir adamdan eğer Allah Teala tövbesini kabul etmese, bu adamlar var ahim, bu dünyadan set musulman doğun, bir iman geçerler. Adam var musulman doğun, tanıya şunlardan yine getiren adam, şunu getiren adamlar var, şunu Allah Teala'nın lanet ettiğin adamlar, şu tayda musulman doğun, şuna hakkında katı görevimiz çekmek gerek. Allah temizliğine tevfik versin, yol yok mu doğrulamaklığa, birçok yol var musulman doğun. Ki inşallah neticede şunu ben başardığıma gururmayın. Allah temizliğine tevfik versin. Vesselamu aleyküm ve rahmetullahi ve berekatuhu.